Teorik fizik Albert Einstein 1879 ýylyň mart aýynyň 14-nä Germaniýanyň Ulm şäherine Ýahudi maşgalasyna eneden dowulýar. Einsteiniň kellesiniň uly we şekilsiz bolmagy onuň maşgalasyny biňjalik edýär. Ýöne lukmanlar bir näçe hepdeden onuň kellesiniň adaty ýagdaýa geljekdigini aýtýarlar. Einsteiniň kellesi hakykatdan adaty ýagdaýa gelýär. Emma ol 4 ýaşyna çenli gürläp bilmedigi sebäpli maşgalasy ony beýleki çağalardan akyl taýdan ýyzaga alan diýip hasaplaýarlar. Albert Einsteiniň başlangyç bilimi Katolik mekdebini alýar. Einsteiniň öz aýtmagyna görä ol 12 ýaşlaryna din bilen köp gyzyklanypdyr. Einstein boş wagtlaryna skripka çalmagy halapdyr. 6 ýaşyndan 13 ýaşyna çenli skripka derslerini alypdyr. Ömrü boýunça skripka çalmagy dowam edipdir. Onuň aýtmagyna görä skripka çalmak beýniniň erkin pikirlenmegine kömek etýär. – 1929 ýylda Einstein özü bilen geçirilen gepleşikde skripka çalmagy halaýanlygyny we fizikçi bolmadyk bolsam sazanla bolardym diýipdir. Einsteiniň hiç awtoglugy bolmady we awtoglugy sürmegi hiç öwrenmändir. Mundan başga da üstü başyna hiç üns bermändir, saçyny daramandyr we hiç çorap giýmändir. Hatda çorap giýmeýänlik bilen öwünipdir. Albert Einstein 1933 ýylda Berlin Bilim Akademiýasyna professor bolup işleýän döwründe Amerika syýahata gidipdir. Ol döwürde Hitler Germaniýany ele geçiripdir we Ýahudilara garşy göreş başlatýar. Bu sebäplerden Albert Einstein Amerikada galmaly bolýar. Faşistler Albert Einstein'i ýigrenenligi sebäpli bütün kitaplaryny ýakýarlar we munyň bilen kanatlanman onuň kellesini alana $5.000 bayrak goýýarlar. Einsteiniň iň meşhur atışlaryndan biri de atnaşyçylyk teoriýasydyr. Einsteiniň atnaşyçylyk teoriýasyny gysgaça düşündirmegini isläýänlerine eliňizi 1 minut gyzgyn peje sokun. Ol wagt siziň üçin 1 saat ýaly geçer. 1 sagatyňyzy halaýan gyzyňyz bilen geçireňizde bolsa, ol wagt siziň üçin 1 minut ýaly geçer diýip jogap beripdir. Mundan başga da atom bombasy da atnaşyçylyk teoriýasynyň esasynda döredilipdir. 1952 ýylda Israil döwletiniň ilkinji prezidenti aradan çykandan soňra Einstein Israil döwletiniň prezidenti bolmagy teklip edilýär. Teklip edilmeniň sebäbi Israillar onuň ýaşaýan iň akylly Ýahudi diýip pikir edipdirler. Ýöne ol teklibi kabul etmedi. Einstein şol wagtlarda 73 ýaşyndadyr. Albert Einstein 1955 ýylyň aprel aýynyň 18-ne 78 ýaşynda Amerikanyň Princeton şäherine aradan çykýar. Thomas Harvey adly lukman Einsteiniň beýnisinde barla geçirmek üçin onuň beýnisini bedeninden çykarýar we 200 bölege bölýär. Barlaklaryň netijesinde Einsteiniň beýnisiniň beýleki adamlaryň kagaranyda 10 ýaş götürüm ululygy ýüze çykýar. Einsteiniň beýnisi şu wagt Florida müzeyinde saklanylýar.